Indi bu bolup ýören zatlaryň arasynda ýendi ondan bundan çykýan gurrunlar bar. Bir yerden ine gawunçyň ganjygy ýalyk bir ýanky tanyş ses çykýar. Aýna men sen ýanyňa geldim, sen meni ýazdyň şo taýda maňa aýtdylar, men seni çağırdymmy näme? Ey, Allah murat, zıppuk, yalançy, şermenne. Bu edýänam bolsaň, diňe şol Mätibiň talaby boýunça, hemen Faruk Yusufyň talaby boýunça edilýänçe oýunmy? Näçe tölendigini aýtsa sana, näçe tölediler? Sen şu binamysyň üçin, biýawraýçylyň üçin, yalan töhmediň üçin näçe tölediler sana? Sende ärlik ýoga, ha? Sende namys ýoga, wujdan ýoga sende. Şol koronavirus belasy degipdir bulan kelletine. Ýöne beýleki milletleriň öýkünde degen mota türkmenki beýnisine degýär.